Mara vilayetinde saglyk işgärlerine koronavirusa garşy sancym urmagy işleri dowam etdirilýär. Emma Türkmenistanyň saglyk goraýşy Derman Senagat Ministrliginiň web sahypasyna 7 öýkön sowuklama keselini döredýi koronavirus ýokunjy barada juda az maglumat berilip ilat edilýän sancymlar bu işin paýtagtda we sewetlerde alınıp barlyşy barada maglumat berilmeýär. Şeýle-de saglyk edaralarynyň dürli telefonlar arkaly günüň dowamyny bir näçe gezek jaň edilse-de türkmen resmiýlerinden ýurtda ýokunç keseliň ýaýramagyna garşy alınıp barlayan göreş wabatda goşmaça maglumat alyp bolmaýar. Urlayan sancymlar Orsiýetiň we Hytaýyň önümleri bolup, hususan ýokunç keselliler hassahanalarının, tiz kömek gullugynyň, şeýle-de agyr näsaglaryň bejergi alýan bölümleriniň ähli işgärine vaksin edilýär diýip Marda habarçymyz 26 ýanwarda habar berdi. Onun sözlerine göre ila darasyndaky sancym işleri hem dowam etdirilýär we entek kiçili sancym almadyk adamlar hem az däl. Henide bugüne çenli hiç hili sancım almadık adamlar hem bara. Sebäbi vaksina yeterlik däl. Deyip Adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan saglyk işgäri aýtdy. Köçelerdäki arassaçylyk işleri dowam etdirilýär. Günne diýen ýaly ýokardan uçar bilen düzümine äwelli ergin sepýärler. Köçelere hem suwuk ergin sepilýär. Hojalyklaryň köpüsini dümeglän näsa bar. Emma ýaşaýjylar saglyk edaralaryna gidip analiz tapşyrmagy gorkýarlar. Geçen virus tolkunlarında ketel ýokusyp ýokunç ketelliler hastahanasyna düşenleriň arasynda ölýän köp bolan soň indi adamlaryň lukmanlary we umuman saglyk edaralaryna ynamlary ýok. Diýip habarçy bu ýagdaýy tasdikleýän ýa inkar edýän resmi maglumatyň elýeterliligini, ýöne gorkuýnyň saklanyp galýanyny hem sözüne goşdy. Maska we aralyk düzgünleriniň berja edilişine edilýän gözegçiligiň dol güýjüni saklanmagyndan çen tutulsa, häkimetler virus howpuny ören çynlakay garaýar. Polisiýa ofisiýerleri köçelere awtobusla aýlanyp düzgüni bolan adamlary saklaýarlar we polisiýa edaralaryna äkidip şol ýerde jerime salýarlar. Her edara kärhana berkedilen polisiýa işgärleri bolup, olar özlerine degişli ýerlere duýdansyz aýlanyp, işgärleriň maska, arassaçylyk düzgünlerini berja edişlerine berk gödegçilik edýärler. Egerde işgär maskasyz tutulsa, edara başlygy bilen bilelikde düşündürüş ýazmaly bolýar we olaryň hersine nagd görnüşini 40 manat jerime töledýärler. Jerime salynýan adamlar esasan işgär adamlar bolup, olar iş ýerini ýitirmezlik üçin karza, bergi borja girýär. Jerime töläp bilmedik adamlar uzak gün polisiýanyň arky howlusyny saklanyp 3 gün içinde jerimesini tölemek şerti bilen giýje goýberler. Sonra olara alınıp galynan şahsy maglumatlar esasynda uçastak polisiýasy gözegçilik edýär. Olarlar bu ýagdaýlara gaharlanyp, nägile bolýan we sesini ataldan adamlar hem bolardy. Ýöne adamlar garşylyk gorkadanyň 10-15 gün wagtlaýyn tutsawhana salynjagyny, polisiýa boyun egmezlikde, paýş söz aýtmakda aýplanyp takdir edip ulanýan awtologlarynyň hem alınıp galynjagyny, soňany bir hepdelap alyp bolmajagyny gowulýarlar we esasan öýde zeýren oňýarlar diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de habarçy vilayetler etraplar arasyndaky ýollaryň ýapyklygyny galýanlygyny belledi. Adatlygyň habarçylarynyň odol hem habar berýäli vilayetden vilayete geçmek üçin migrasiýa gullugyndan güwannama aljak bolsaň saparyň sebäbi, wagty we boljak ýerleriň barada doly düşündürüş berip ýola çykmagyň dönen koronavirus boýunça saglyk syňagyndan geçmeli. Saglyk syňagyndan geçmek üçin uzaklygy nowata durmaly we 200 manat tölemeli. Nowata durýanlaryň tany azyndan 100 adam we ondan hem kän bolýar. Hepde Aşgabatda 2 uçar uçýar, beýlik vilayetlere uçar gatnawy ýok. Diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Vilayetten çykmagyň kynlaşdyrylmagy, bir näçe edaradan güwannama almak talaby gassagly işya möhüm çykan ýaşaýjylaryň gizlin ýollara ýüzürmegini, giýje birden soň ýola çykýan taksylary ulanmagyna sebäp bolýar. Ýöne bu diňe garyplar diýilýänlere degişli. Elini pulu bar adamlara hiç bir karantin täsir etmeýär diýip habarçy aýtdy. Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýtmagyna görä, koronavirus ýokunjynyň ýaýramagyna hemde yaramaz netijelerine garşy bilelikde göreşmek häzirlikçe möhüm wezipe bolmagyna galýar.
Bizim döwletlerimiz pandemiýa garşy ählumumy görüşde bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň öňde barjy ornuny tasdikleýär we onuň siýasalaşdyrylmagyna garşy çykyş edýär diýip Türkmenistanyň prezidenti 20 ýanwarda sanly ulgama arkaly Sewitiň ýurtlary bilen ýola goýulan diplomatik gatnaşyklaryň 30 ýyllygyna gabat gurnulan Merkez Aziýa Hatay sammitini eden çykyşyny aýtdy. Hatay lideri bolsa öz gözeginde Sewitiň 5 ýurduny şu ýyl COVID-19 vaksina dozalarynyň 50 milyonu bilen üpçün etmegi wada berdi. Aşgabatyň häkimetleri Türkmen Döwlet Binagärlik Gurulşyk Institutunyň taliplerini mobil telefonlaryny alyp, olaryň haýsy web saytlary girýändigini barlady. Häkimetler ýurtda petikli saklanýan web saytlary we sosial platformalara giren taliplere okuwdan çykaryljakdygy barada haýbat atyp, olary Milli Howpsuzlyk Ministrligi bilen hyzmatdaşlyk etmäge mejbur edýär. Bu ýagdaýlar barada institutuň ençeme talibi Azatlyk radiosynyň Türkmen paýtagtyndaky habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna bu barlaglar institutun ýolbaşçylary, molimleri we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan 21 ýanwarda geçirildi. Olar auditoriýalara duýdansyz girip, talipleriň mobil telefonlaryny ýygnap aldylar. Talibiň häkimetler tarapyndan gadagan edilen web saytlara, hususan da Azatlyk radiosyna girendigi ýüze çykarylsa, onda oňa okuwdan çykaryljakdygy barada haýbat atylýar, ýa-da ritmiler ony MHM bilen hyzmatdaşlyga mejbur edýär. Häzir olary goşulanlar bar. Diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly talip 26 ýanwarda habarçymyda beren maglumatynda aýtdy. Ol Milli Howpsuzlyk Ministrligi bilen hyzmatdaşlyk edýän talipleriň synpdaşlarynyň pikir we garaýşlaryny, şeýle-de okuwdan boş wagty näme bilen meşgullanýandyklaryny öwrenýändigini hem belledi. Türkmenistan internet adatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda iň ýyzaki setirlerde ýerleşdirilýär we türkmen rejimi interneti berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Internet berk häkimet gödöwçülüğünde galýan Türkmenistanda garaşsyz habar gullyklarynyň saytlary, şol sanda Azatlyk radiosynyň web saýty we iri sosial platformalar hemde messengerler ýyllar boýy petikli saklanýar. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan talipleriň ençemesi ýaşlaryň arasynda döwlet gödöwçülüğündäki media terişdelerinden başga garaşsyz maglumatlary almak isleýänleriň, olary okumaga hemde tomoşa etmäge gyzyklanma bildirýänleriň köpdügini aýdýar. Bu tendensiýa Türkmenistanyň häkimetlerini diýsen aladalandyrýar. Şol sebäpli talipleriň ädýän her bir ädimi bilim ulgamyna ornaşdyrylan agentler tarapyndan dolandyrylyp gödökçülük edilýär. Olar talipleriň we mugallimleriň arasynda bolýan her bir süpkili söhbetdeşligi degisli gulluklara adamlara ýetirýärler. Diýip Aşgabatly talip aýtdy. Şeýle dol institutun bilim işgärleriniň, guramaçlarynyň we usulýetçileriniň arasynda da Milli Howpsuzlyk Ministrligi bilen hyzmatdaşlyk edýänleriň bardygyny hem sözüne goşdy. Ýuridik gulluklaryň wekilleri institutun mugallimlerine hem basys edip, olary özleri bilen hyzmatdaşlyk etmäge mejbur edýärler. Olar bu hyzmatdaşlyk üçin mugallimleriň taliplerden pul alýandygyna gözüm ýarlar. Diýip talip sözüni jemledi. Azatlyk baýdylanlar barada goşmaça maglumat ýa kommentari almak üçin Türkmen Döwlet Binagärlik Gurulşyk Institutu bilen habarlaşmaga synanyşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 26 ýanwarda ýerli wagt bilen sagat 16:30-a çenli telefon arkaly eden synanyşyklary netije bermedi. Bu barada Milli Howpsuzlyk Ministrliginden hem kommentari alyp bolmady. Soňky hepdelerde Türkmen häkimetleri garaşsyz maglumatlary okumak isleýänlere gödökçülügi güýçlendirip, internetiň tiýdligini haýallatdy. VPN ulanýanlara we onu gurnap berýän ustalara basyşlaryny artdyrdy. Galy bersede 19 ýanwarda Lewap welaýatyna habarçymyz häkimetleriň welaýatyň çäginde tölegli ýa tölegsiz VPN ulanmalaryndan peýdalanan raýatlaryň sanyny düzýändigini we olara garşy berk çäreleri görmegi maslahat edýändigini habar berdi. Bularyň arasynda VPN ulanmyndan peýdalanan raýaty işinden kowmak ýa gara sanyga goşmak, şeýle-de olaryň çağalaryny ýokary jaýlaryna okuwa kabul etmezlik ýaly çäreler bar diýip Türkmen Telekom aratnaşyk kampaniýasynyň welaýatdaky edarasyndaky çeşmämiz aýtdy. Türkmen häkimetleriniň bu çäreleri Gazagstanda bolan köpçülikleriň protestleriň fonunda Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň internet ulgamyndaky dürli maglumat çeşmelerini çäklendirmek işleriniň kämilleşdirilmegini tawşyrmagynyň ideýanyna gabat geldi. Döwlet baştutany bu
tapşyrygyny 12-nji ýanwarda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň Giňişleýin Mejlisinde mälim edip, ýurdun Milli Howpsuzlyk Ministrliginden Sewit döwletlerinde bolup geçýän harby, syýasy we howpsuzlyk ýagdaýlarynyň iýdigderli öwrenilmegini hemde olaryň Türkmenistana ýetirip biljek täsirleriniň seljerilmegini talap etdi. Soňky günüň içinde Aşgabatda gün dowamlar çeýit tutuldy we ýok edildi. Azatlyň habarçylary we Aşgabatda haýwanlary goraýan aktivistler iýdeksiz haýwanlary tutmak işi tapşyrylan gulluklarym öňlerinde goýulan plany ýerine ýetirýändiklerini we käbir halatlarda itleri we pişikleri eýlerinden zor bilen alyp gidýändiklerini habar berdiler. Aşgabatda öý haýwanlaryny ýok etmegiň häzirki tolkuny häkimetleriň halk maslahaty ýygnagyna taýinlik görýän wagtyna gabat geldi. Aşgabatda öýsüz haýwanlary tutmak işi bilen meşgullanýan guruluşlardaky çeşmelere görä plana laýyklykda günde 50 tany itin tutulmagy talap edilýär. Köçelerde tutulan haýwanlar Aşgabatyň eteginde ýerleşýän galındylary gaýtadan işleýän zawodyň çägindäki angara eltilip tapşyrylýar. Plan günde 50 it bolup angara ölü ýa diri itler getirilýär. Olara getirilen avto ulogu galındylary gaýtadan işleýän zawodyň ýol wasaty hut özi garşy alýar we ýazgy döredýär. Dip adynyň agdalmazlygyny soran habarly çeşme gurrun berdi. Bu aralykda Aşgabatda haýwanlary goraýjy aktivistler tutulýan itleriň sanynyň jemgyýetçilik hyzmatlarynyň işgärleriniň agdan planyndan hem has köpdigini habar berdiler. Şu gün büzmeyinden 90 haýwan getirildi. 25 it üçin niýetlenen bir awtologda uly ýaşly itler, güjükler we pişikler bardy diýip ýene bir çeşme aýdýar. Azatlyň habarçylary öý haýwanlarynyň şäheriň ýaşaýjylaryndan zor bilen alınıp gidilen ýagdaýlarynyň bir näçesini hem anykladylar. Soňky günlerde bolan ýagdaýlaryň birinde resmi namalaryň we veterinariýa kitabynyň bardygyna garamazdan pensioner denanyň iti elinden zor bilen alınıp gidilipdir. Itleri ýok etmek boýunça çäreleriň ýene güýçlenmegi häkimetleriň halk maslahatynyň nowatdan daşary ýygnagyna taýýarlygy başlan pursadyna gabat geldi. Ýurdun esasy kanun çykarjy organynyň ýygnagy 11 fevralda geçiriler. Azatlyň çeşmelerine görä paýtagtda haýwanlary tutmak işi 24 ýanwarda güýçlenipdir. Ondan öň haýwanlary tutmak üçin ulanylýan ýörüýti ulaglar etraplarda ortaça 3 günden bir gezek peýda bolýardy we dolýança şäheriň içinde aýlanýardy. Adatça bir näçe günüň dowamında ulag içinde ölen itler we diri haýwanlar bilen bilelikde şäheriň töwereklerine aýlanyp canly jandarlary awlaýardy. 24 ýanwardan soň bolsa zulümli gyrgynçylyk başlandy. Dip Aşgabatly it eýesi gurrun berýär. Geçen gezek itleri we pişikleri tutmak çäresi bitaraplyk we gararsızlyk günleriniň öňýany has iş çeňleşipdi. Şonda öý haýwanlarynyň ýygy-ýygydan ýitirim bolmagy we alınıp gaçylandygy baradaky habarlar bilen bir hatarda itleri we pişikleri saklanýan ýerinden satyn almak üçin tölegiň hem ýokarlanandygy mälim boldy. Çeşmelere görä soňky 2 ýylda bir haýwany satyn almagyň bahasy şonda 2 hesse ýokarlanyp 350 manada ýetipdir. Dep bolşaly döwlet bayramçylyklarynyň we möhüm syýasy wakalardan öň Türkmen paýtagtynyň häkimetleri şäheri awadanlaşdyrmak boýunça çärelerini hem güýçlendirýärler. Hususan da sowadyjylar, antennalar we geýim guratmak üçin çekilen ýüpler jemaat hyzmatlarynyň işgärleriniň üns merkezine düşýär. Aşgabatyň häkimetleriniň daşarda guratmak üçin serilen geýimlere garşy görüşi häzirem güýçlenýär. Şu günler häkimlikleriň işgärleri hemme ýerde aýlanýarlar. Şu ýyjy 30-njy mikroraýondaky dostumyň daşarda kepýän eşiklerini aýryp gapysynyň öňüne taşlapdyrlar. Maslahatyň öň ýanynda döredilýän tertib bozmaz ýaly. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berýär. Soňky günlerde halk maslahatyna görülen taýýarlyklar dähmet migrantlaryna hem de geçdi. Şu günler Aşgabatyň we Ahal welaýatynyň häkimetleri içerki migrantlary, ýagny ýurdun beýleki sebetleriniň ýaşaýjylaryny gowy çykarýar. Aşgabatyň häkimetleri öýsüz öwdarsyz haýwanlary dudaga salmak we ýok etmek meselesi barada resmi düşündürüş bermeýär. Munyň tersine soňky 10 ýylda ýurtda it kulty ösdi, emma bu döne türkmen alabaýy çopan tohumuna degişli boldy. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow alabaýlary wagt edýär. Onuň başlangyjy bilen alabaýlara altyn ýadygarlyk guruldy. Olara kitap we goşgular bagşlandy. Prezidentiň tapşyrygy boýunça ähli ýerde itler üçin toplumlar we ýarış meýdançylary guruldy. Emit önümleriniň şol sanda ilad üçin çöregin getmezçiliginiň fonunda alabaýetleriniň eýlerine goşmaça adyk paýy berilýär. Ýurdun parlamenti hormatly itşinas adyny döredýär.